Hemmäňe salam, men Azat. Men bu gün size türk kanallara VPN-siz girmäni hem öwretjek. Ony girmek üçin hem şu program hem gerek bolýar. O hem Play hem bar. Türk TV kanallary janly izle diýýär. Basýar. Aşarak gelýär. Aşarak gelenimizde çykýar. Basýar. Men geçirim üçin Open'e basýar. Dostlar ine her her kanalda bar. Sport kanaly bar. Çocuk kanaly bar, çaga kanaly. Bu çaga kanalynda hem multikli bolýar. Munda diňe haýwanlar, belgesel kanaly, ýene haýwanlar kanaly, muzik kanaly, sinema kanaly, haberler, e, munda munda hem türk kinolary hem bolýar. Bärden hem näme isleýän bolsaňyz ýazýas çykýar. Men Show TV-ni ýazjak. TV. Ona Show TV çykdy. Ne hem e, her yerden başka İş arayanlara destek Vodafone bu işte birlikteyiz platformunda. Bağlantıda kalmaya devam Ne edin hem görkezýär. Indi başgasyny hem ve göreli. 6 GB internet 9 lira. Ha, dur göreli. Sizce dünyanın en çok çay içilen ülkesi neden Türkiye? Çünkü Türkiye'nin üç tarafı tiryakilerle çevrilidir. Star TV göreli. Ha, başka da direkt göreli. Ne hem Star TV'de Garkadati hmm, Sport kanalyny gireli. Ne meşine bassak. Ne hem görşümiz ýaly bu hem görkezeti. Dostlar kanalyma agza bolmagy unutmaň. Like goýuň. Kanalyma 30 agza bolsa YouTube pensiz ýygman hem öwretjek. Kommentariýa näme wideo isleýän bolsaňyz hem ýazyň. Men hem o wideony çekip goýaryn. Bu wideony gözläniň üçin sag boluň. Hoş.